Hormatly prezidentimiz, häzir bolsa, Mary welaýatynyň ýolutyn etirabynyň Imambaý Geňeşliginiň çägini guruljak täze şekerçäniň duýbun tutmak dawratynyň seni ýadgysynda ýadygarlyk ýazygy aldyrmaňyzy sizden ulug hormat bilen haýyş edýäs. Salam arkadaşlar, gafurmater darmız, elim çavatanmız, yeňişleriň mekany, bereketli bu toprak, pederleriň bekany, vatan halk bilen değil, mekan ganat gerýäňim, eşetlere behlen, şäher awa gürýäňim, döwre wapşaýa çämde, ırtka jasynlaýym, tarikatlaryna gidjek ýazyp beräýin. Sağ olun arkadaşlar, gafurmater darmız. Salam arkadaşlar, gafurmater darmız. Bedew bat at bıradyň mekany, Hıdır görün çillemetin mekany. Sağ adamlar mübarekdir bu ille, atanmaza söýgü çapyp köňülle, beýik mezilleri etme, şan şükranlyk adamlar etme. Täze şeýle çämiziň düýün tutmagy, arkadaşlar gafurmater darmız, ak pataňyz beräýin. Şeýlelikde hormatly prezidentimiziň düýbün tutmagy bilen Mary welaýatynyň ýolutyn etrabyna ýaşamak üçin ähli şertleri bolan täze şekerçäniň gurulmagy, ýurdumyzda bagtyar halkymyzyň awadançylygy ugruna tutumly işleriň arawaşlanýanyny ýene dewrgedek aýdym görkezýär. Diyarımyzyň dürli künjeklerini kemale gelýän täze owalardyr şekerçeler halkymyzyň bagtyar durmuşyny üpçün etmek nazarlaýan giňerimli özgörtmeleriň aýdyň görkezçidir. Hormatly prezidentimiz himmeler bilen mehirli hoşlaşyp bir ýerden ugrady. Asalymdan hormatly prezidentimiziň dikçeri Mary şäheriniň halkara howa menziline gelip gönni. Hormatly prezidentimiz himmeleri ýene bir ýola täze şekerçäniň düýbün tutulmagyny gutlap, bir ýerden paýtagtymyza ugrady. Asalymdan hormatly prezidentimiziň uçary paýtagtymyzyň halkara howa menziline gelip gönni. Şeýlelikde bugünkü möhüm waka hormatly prezidentimiziň parasatly başçylygyna halkymyzyň awadan we bagtyar ýaşaýyşyny üpçün etmek boýunça iýdigderli durmuşa geçirilýän işleriň nobatdaky beýany boldy.